Edil Allah'ım, sen beýiksiň, älemi yaradan sensiň. Bizi hem sen gulumdurys edil Allah'ım. Türkmen halkyna bir gözüňi aýla. Käbir adamlar özüniň bu dünýä wagtlaryň gelendigini unutdular. Hatta Allah'yny unutup başymyzda oturan beýkamyl prezidenta şokunýarlar edil Allah'ım. Wyjdan, ar-namys galmady. Edil Allah'ım, bu beýkanunçylyk uzaga çekmesin. Açlyk, gymmatçylyk, aýraçylyk uzaga çekmesin. Edil Allah'ım, özüň kömek et. Her bir mert türkmen ýigitleň gursagyna guýa ber. Mert ýigitler bolup birleşip bu beýkanun kezzap prezidentiň soňuna çykmana özüň güýç guwat ber. Edil Allah'ım, bizden soňky nesiller, çağalarymyz öz ýurtuny terk edip taşlap aýraçylykda ýaşamasyn. Edil Allah'ım, bu halk öz dost doganyny unutup bir-birine görüp düşman boldy. Hak hukuklarymyz ýetdi. Namart patkalim adamyň döwran sürýän döwri boldy. Bu beýdügünçüliklerim öňüne almana kömek et. Mert doganlarymyza güýç guwat ber. Her biriniň gursagyna guýa ber edil Allah'ım. Amin.